Ýöne Garp öz ferhengini, öz tefekkuryny, öz idesini, öz nezerini, öz duýgusyny jamy'a, şol öz resalarynyň üstünden ýaýratman durdy, ýaýratman durdy, ýaýratman durdy, ta nahaýatan bu görse bu bilen-ä boljak gä. Bir tefekkur oklamana durdy, şo bir tefekkur bilen ta-da awwal başda türkmen gowm birçe kep bilen allanyp gitdiler. O-da näme? Ýüregiň arassa bolsun. Hemme nagşalarynyň bar-ýogy birje kep bilen ki näme? Ýüregiň arassa bolsun diýmeklik bilen hemme zady hal edip goýdular. Mährem kim? Ýüregiň arassa bolsun. Namährem kim? Ýüregiň arassa bolsun. Reba zat ibermeli, ýüregiň arassa bolsun. Bilmeýän ýene bir zat ibermeli, ýüregiň arassa bolsun. Hemme günäler, aýdym-saz aýtmaly, ýüregiň arassa bolsun. Binamaz gezip ýa, ýüregiň arassa bolsun. Birje däne jümle bilen gelip-de Ferhengi Garp bu täsüfana türkmen iliniň arasynda şu bir najur suratynda özüne jaý açypdyr. Otam şo taýdan barahym gelip-de näme etdi şuň üsti bilen fikir üýtgedi musulman dogan. Gürrüň şuň üstünde-de. Tefekkür üýtgetdiler. Awal musulman şu form düşünýärdi, Günä etseň Alla narza, Gewün gören jennet görmer diýipdir gadym köneler. Ýagny Allaň gewünini görmeli bolup durka, aýalyň gewünini görmeli, Allaň tersine. Allaň gewünini görmeli bolup durka, dostuň gewünini görmeli, Allaň gewünine. Allaň gewünini görmeli bolup durka, şerigata görä bolmaly bolup durka, hemsaýaň gewünini görmeli, Allaň tersine. Her kim bolsa türkmen gadym düşümde musulman dogan şuny düşünipdir ki, gewün gören jennet görmer diýip düşünipdirler. Emma şu tefekkür soňra üýtgedi. Şu tefekküri üýtgetdiler, gewün görmeli boldy, Allanyň tersine gewün görmek gowy zat-a. Tefekküri üýtgetdiler we nahaýaten şo tefekküriň üýtgemekligi bilen näme etdi? Hemme zat hem üýtgäp gitdi musulman dogan. Onsoň şo taýda Iqbal aýtýar-da, Milleti ra raft çun ain zedast. Wagty ki seň diniň bolmasa, ainiň bolmasa, kanuny zendigi sen kime görä ýaşamaly? Kime görä bolmaly? Näme maksat bilen ýaşamaly? Näme ide bilen ýaşamaly, näme duýgy bilen ýaşamaly, näme jahanbini bilen ýaşamaly, näme negereş bilen ýaşamaly, wagty ki seň negereşiň üýtgese, ondan soňra seň amalyň hotba-hot üýtgeýär musulman dogan. Ykbal näme diýýär? Milleti ra raft çun ain zedast, misli hak ejzaýy u az hem şikest. Hesti muslim ze ain est u bes, batine dine nebi in est u bes, ger tu hahi muselman zisten, nist mumkin juz bi Kur'an zisten, az telawet ber tu hak daret kitap, To hemi kami kezu mi hahi biýa. Musulman awwal şu form düşünýärdi, emma soňrak tefekkuryny üýtgetdiler we birçe kep, birçe jümle bilen näme? Ýüregiň arassa bolsun. Indi aňsatjak bolup dur günä etmeklik. Tarap gybat etýär. Agaý falany. Gybat etme ha. Ýok men ýüzünden aýdaryn oň diýýär. Ýüregim arassa diýip, gybat edip otyr, ýüregiň arassa bolsun. Ýürek, ýagny eýni zyna etmeklik, zynadan-da pygamberimiz beter diýipdir gybat etmek musulmanyň yzyndan. Gelip rahatjak näme etýär? Gybat etme, ýüzüne-de aýdaryn, ýalan bolupdyr maslahaty. Oňa-muňa töhmet turýar. Agaý falany, sen näme töhmet turýaň? Hemme kişi aýtýar-daý. Men oňa teleke niýetim ýok, maksadym ýok. Hemme kişi aýtýar, men-de aýtýan. Musygy boldy, arameşe äsap. Ondan soňra resanahaýy guruhy boldy, şebekhaýy mahwara aňry-bäriň üstünden nagadar mefasytlar jama deýläp dur. Bu bolupdyr näme? Şebekhaýy ijtimaýy Mejlise harama barýa, aýdym ba, gyjak ba, dutar ba, ekerdun ba, jaz ba, raks rakkasy sadaja. Ýekşap hezarşap nemişe. Biziň ýüregimiz arassa ki, biziň ýüregimizde telekelik ýok, bir gije şporm bolupdyr-da, mährem, namährem, aga, bajaň helebiň oturyşmaklyk şerigat haram etdir. Gelnejeň bilen ýüzleşip gepleşmeklik Allah şerigat haram edipdir. Aga, falany üçin mährem, namährem gürrüň bar. Sadaja bir gürrüň näme? Ol şporm ki, ha, ýürek arassa bolsun. Sadaja özüňden mesal, türkmen diýýär, ýa dürtgini uçy özüňe bas, Ötmese kesekä bas diýipdir. Sen özüň şu wagt, şu wagt döwletiň kanuny bar. Çarralarda çyrak gyrmyzy goýupdyrlar. Sen şu çyrak gyrmyzda haýsy bir adam ýüregim dogry diýip geçip gitse şoňa näme diýerler? Jerime bolarmy ýa bolmarmy? Towkyf bolarmy ýa bolmarmy? A sen gije sagat on ikisinde barypdyrlar. Çyrak gyrmyzy bolupdy, hiç zat ýok, adam-da ýok. Ýene şu tada durmalymy ýa durmaly dälmi? Näme bolýar biz özümize gezek galsa? Biz şo taýda dünýeki patyşalygyň kanunyna gezek galsa, şo taýda ýüregiň arassa bolsa geçip gitmeýär. Eger geçip gitse hem biri, gara gaýgysy şy ki, mabada dürbi mahfi bolamasyn. Mabada gapdalda biri duran bolamasyn, şymaran bolamasyn. Emma Allaha Resulyň aýdanyna görä gezek galsa, ýüregiň arassa bolmaklyk musulman dogan, bu boljak zat däl ki, Allah Resulyň aýdanyna ters, biz gelip ýüregimiz arassa diýeris. Sen şu wagt öz oglanyňa basda gör sen. Öz oglanyňa basda gör, oglanyň şu wagt sen malahym çagyranda gelmese, bir çagyranda gelmese, ýa çagyranda gelip-de aýdanyňa ters etse, men sen näce bir musulman dogan? Onsoň şo taýdan bir-iki sany aýa mysal Kuran aýdaýyn. Keşi tefekkur, wagan galat tefekkur. Ki jamaada Allah Resulyň aýdanyna ters ýaşap-da, Gelip näme etmeli? Hä, ýüregiň arassa bolsun diýmeli.